Salowmaleýkim armanda. Çala çula bardym geldim. Ýatdyk. Kelläň işi işi ýaly. Howada sowaýar. Öýdäkiň ýüzi ýaly. Eý, saat 9 bolup gelýär. Säher turup, sil ýüzüňe çagaňy diýýär. Gün turşuma çagalar ýüzüme sildi. Olar hem mekdepde. Başucumda ýele ýatyr. Oň bilen söýüşip oturanyndan remont diýip lutşy irräk toýa gidenim müň esse gowy. Ugur gelnalyja tarap ýöredim. Toýdan ýetirdim. Kerim halypa. Hawa. Tüweleme da restoranyň kim däl ýa? Gaty gowy tüweleme. Oglanlar ösýär. Tüweleme. Öň bilýäňmi, toý etjek diýilse ýa kiçikäk güýze garaşylýardy. Hawa. Indi ýylyň islän paslynda arkaýyn toý edibermeli ha. Haýsy neme degişli? Indi oň reklamasyny aýtjak bolma, ýöne gowudygyny aýtjak bolýan ha. Ha, gowy. Hawa. Gaty gowy tüweleme. Gaty gowy. Umuman bar. Bize-de Hudaý ýetirsin. Aýdany nesip bolsun. Ýagşy säher bilen çykyp. Bolsaň görüşibem bolanok. Toý bolaýmaz şeýle. Hakyky ýöne. Şu rekorda iň ir gelnen toý. Hawa. 9-da ştada gazallygyň içinde gezip ýörse. Hawa. Evet, şöyle botu Bagşy toýdan naharyna iýdimi? Bagşyny bagşy edýär diýenmi? Hawa. Ýörenmi ýeri? Ýören. Irden bir çaýjara tüňçe çaý içeli. Hawa, ýören. Evet. Essalawmaleýkim Armanda. Şu gün biz näme başlaýan Azat? Arzuw ýoly göçme palata nemende reklamasy. Reklamasy. Ýöne ýöne bu Ha. Özüňiz aýda aýtmaýyn-da gowusy aýtsaň gowy bolar. Nesip Gülkünç bolsa. nesip bolsa gülkünç. Arzuw ýoly göçme toý hyzmatlarynyň reklamasyna başladyk. Ynam sizden, netije bizden. Работаем. Ýaşoýlis production diňe gowy zatlar çykarýar. Dünýäň ýaz wagty. Bizem geldik tomaşana. Sloganyň bolup galdy etden şol Boýy aýdyma. uzyn. Şol aýdym bagşa-da, ýagşa-da udobny aýdym. Her kim aýdym, şul aýdyma nastroýeniýe-de berýär, sözlerem owadan. I bir priýatny aýdym-da, ýat edenok, ýüregiňe-de düşenok. Irden essalawmalikim armanda. Ine, ir bilenjik toýda. Garaja kostýum alak, saç üýtgeşik daralanok, Hudaý tarapyn sypat bar. Gelnaljy Çogalyda nä 40 ýyllyk edýäs. Hawa. Oglanlar maňa ýagşy şo Elispada 40 ýyllykdan gelin alyp ýene yzyna aýdýar. Menem ondan aryk Gökdepä toýa gidýän. Hawa. Soň Gökdepede toý sowýan, aňyrda bir gutlap, ýene-de bärik gelýän. Ondan soň agşamky toýa taýýarlyk. Rabotaýam rебята. Bu oglanlary toýda görmeseň indi jaňlaşyp görüp bolanok. Haçan jaň etseň, agam özüm jaň edýän. Şolar ýaly toýuňyz kän bolsun. Şowly bolsun. Sag boluň. Dostlar, bu gün nesip edende täze ýyl filmine başladyk. Birlenji sahnasy, ine birlenji sahnasyna başladyk. Allajan abraý getirsin. Podrobny indi diňe görüp oturarsyňyz nemesini. Backstage'ini we sahna arkasy. Sahna arkalaryny siz ýa tomaşa edip durarsyňyz. Boldumy? Şeýtýär daş. Mähriban meň podpisçiklerim Sähra Karajaýewa maňa türkmençe gürle diýdi. Türkmençe gürle diýdim. Hawa. Şoň ana gowy görýärkä men türkmençe gürlämde gowy görýär gyzlar. Şonuň üçin şu wagt şuň ýanynda türkmençe gürlemeli bolýan. Türkmençe Dila ýalak gürle, menden gowy gürle, gürleýär. Ýöne gürlär, men türkmençe gürle diýdim şu gezek diýdim. Dogry aýtdy, Sevgi. Şonda-da men orsça geçýän Дорогие мои подписчики, Сахра Караджаева пришла в салон, где крашу волосы я. И, да, и скажите, пожалуйста, у кого? У нашей красотки Фаризы, девочки. Фариза, да. И цвет. Э, Сахрашечка хочет, э, как у меня был... Да, прежде у меня был цвет, вот именно Сахрашка хотела тот цвет, который у меня был прежде, девочки, а сейчас у меня все-таки темный. Мне нравится этот цвет, девочки. Не знаю, как вам, но я чуть-чуть омолодилась. Вот так вот.